Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi kema ente ehluhu. Fesalli ala Muhammedin kema ente ehluhu. Fef'al bina ma ente ehluhu. İnneke ehlut takva ve ehlul mağfira. Elhamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulk ve lem yekun lehu veliyyun mine'z-zulli ve kebbirhu tekbîrâ. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Ve sallallahu ala hayri halkihi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Allanyň öýünde otyrys. Ýeriň ýüzünde iň ki mübarek ýer. Bir adam bir ybadatdan soňra başga bir ybadata maşgul bolmaklyk şol ybadatyň kabulyýetiniň alamaty diýýär. Namaz özüne jüdägäne bir ybadat. O ybadat diýilýän zadyň özi hakykatda şi Allanyň söýýän zadynda diýilýärdir. Kuranda elam barda, Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt, eý kafirler! Pygamberimize Allah höküm edipdir-de, tamam şu zamanyň kafirlerine we şu zamanyň kafirlerine we geljek zamandaky tamam kafirlere Kuran aýt, elam et diýipdir-de. Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt, eý kafirler! La a'budu ma ta'budun. Men siziň ybadat etýän zatlaryňyzy men ybadat etmeýän. Wa la antum abiduna ma a'bud. Siz-de meniň ybadat etýän zatyma, Allah, siz-de meniň ybadat etýän zatyma ybadat etmeýärsiňiz. Wa la ana abidun ma abadtum. Wa la antum abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliye din. Siziň diniňiz özüňiz üçin, meniňem dinim pygamberimiz özümiz üçin. Ybadat manasy fakat rüku, sejde däl. Belki Hazreti Ali razyýallahu anhudan bir ýehudi sorapdyr. Ýa Ali ibn Abi Talyp, siz öz Rabbyňyza, öz Hudaýyňyza, öz Ma'budyňyza, öz Hakymy, Fermanrewa, Allaha siz güne näçe zat ybadat etýärsiňiz diýipdi. Hazreti Ali razyýallahu anh jogap berdi diýýär ki, hawa biz 24 sagat ybadatda. O geň galdy diýýär ýehudi, näparym 24 sagat ybadat etmeli. O sizde iýme gerek, içme gerek, ýatma gerek, turma gerek, deşşuý bar, hammam bar, iş, dert, Hemme zat bar, näpar 24 sagat ybadat? Onda aýtdy diýýär ki, şu 24 sagadyň içinde biz her bir işi etsek, Allanyň hökmüne, Pygamber aleyhisselam sünnetine mutabyk, şo bize ybadat bolýar şu diýdi. Biz wagty Kuran elam edip, Kul ýa eýýuhel kafirun. Aýt, eý kafirler, la a'budu ma ta'budun. Ýagny men siziň etýän ýaşaýşyňyza görä, Etýän zendigiňize görä, tutunan maksadyňyza görä, alyp barýan sürgüniňize görä men ýaşamaýan diýdigi şi. Ybadatyň bir giň manasy bar. Hemme zat şoňa şamyl. Diniň gürrüňini oturyp eşitmeklik bul hem ybadat. Gidip bir bap ylymdan, hatda bir keleme Kurandan we her bir Alla bilen Pygambaryň söýýän zadyny etmeklik bul hem bir ybadat. Musulman doganyň ýüzüne bakyp, ýyljaryp gülmeklik, ene-ataňa sylag-hormat etmeklik we şoňa meňzeş her bir zady ki Allah bilen pygambar şony söýýär, şony Allany razy etmeklik ybadat niýet bilen edilse, şoň hemmesi näme bolýar? Şulaň edilýän işleň hemmesi ybadat bolýar. Onuň çyndan Allaha şükür etmeli. Allah Teala bizi ýaradypdyr. Biz awal ýokmuşdyk. Biz awal nirdemişdik? Biz awal hiç ýerde ýokmuşdyk. Aslen älem jahanda hiç bir zat ýokmuşdyk. Fakat bir Allah barmyşdyk. O Allahy ki ýaratmaklyk bilen öz barlygyndan habar beripdir. Eger Allah ýaratmadyk bolsady, hiç kim biljek däl Allah diýen bir zat bar. Näce biljek ony? Oşa ýaradypdyr, ýaradypda ýaratmaklygyndan, barlygyndan habar beripdir. O ýaradandan sonra pygamberleri iberipdir. O pygamberleň gapdalyndan muhtelef pygamberlere kitaplary-da iberipdir, ta adamlara şu dünýäň ýaşaýşyndan maksat nämeligini düşündirsinler adamlara. Şu dünýä gelmekden maksat näme? Şu dünýä näme maksat bilen biz gelipdiris? Näme maksat bilen Allah bizi ýaradypdyr? Oşa Allah ýaradyp, barlygyndan habar berip we pygamberler iberip ynsana şu dünýede maksadyny ýadaberýärdir pygamberler. O Allahnyň taryfy şeýle, Allah özüni Kuranda märifi edipdir. Allah şeýle bir zat ki, Huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal batin we huwe bi kulli şeýin alim. Allah şol zat ki, awwaldan bamyşdyk. Gadimun bila bidaýa. Awwaldan bamyşdyk. Onuň ibtidasy ýok. Wal ahiru, ahyra çenlim boljak. Ahyra çenlim, hemişeki boljak, ol Allanyň entahasy ýok, ahyry ýok. Wez-zahiru, tamam älem-jahanda görnüp duran gudrat Allanyňky. Wal-batyn, ýöne Allanyň özi göze görnenak. Görünýän gudrat şoňky, emma özi göze görnenak, her ýeriň gözleseň şonuň gudraty görünýär, ýöne özi göze görünmeýär ýöne. Özi aýdypdyr, Lä tudrikul absar, gözler Allany gabap görüp biljek däl bu dünýede. Tamam älem-jahanda nagadar göz bar, hemmesi üýşüp Allany biz görjek diýsinler, Alla Kuranda aýdypdyr, meni görüp bolmaýar diýipdir. Emma we huwe yudrikul absar, Allah şeýle bir zat ki, gözleri men görýän, ya'lemu hainetel a'yun, gözüň hyýanatyny görýän, we ma tuhfis sudur, ýürekde basylgy ýatan ýürekde näme bar, näme niýet bar, näme maksat bilen gelipdir, näme maksat bilen oty, näme maksat bilen kepleýär we näme maksat bilen gülýär we näme üçin aglaýar, Allah şunuň hemmesinden habar bar. Aýatul Kürsini biz bilýäs-ä. Aýatul Kürsi. Aýatul Kürsi Kuranda iňki azym ulakan aýatyň biri. Aýatul Kürsi hemmesi näçe aýat? Birçe aýat. Şu aýatda Allah özüni märifi edipdir. Allahu la ilaha illa hu. Allah şol zat ki, şondan başga laýyk ybadat ýok. La ilaha, ilah diýdigi laýyk ybadat ýok. Ilah diýdigi laýyk itaat ýok. Ilah diýdigi hakim. Allahdan başga älem-jahanda hakim ýok. Ilah diýdigi fermanraba. Şondan başga älem-jahana dessur berýän ýok. El-Haý, ol Allahy ki diri özi. Direltýän şol, öldürýän hem şol. El-Kaýýum, älem-jahany tedbir edip saklap duran şol. La te'huzuhu sine, Allah aýdypdyr, maňa imrikmeklik tutmaýar, men imrikmeýän diýipdir Allah Tagala. Imrikdirýän şol, emma özi imrikmeýär. Ve la newm, uklamaklyk hem Allaha ýok. Uklatýan şol, emma özi uklamaýar. Lehu ma fis-semawat, asmanda nagadar zatlar bar. Şuň hemmesi fakat Allanyňkyşy diýipdir. We ma fil-ard, ýeriň ýüzünde nagadar zatlar bar, şunuň hemmesi fakat Allanyňky. Näme diýdigi? La muine lehu, şonuň kömekçisi ýok diýdigi. We la mudire lehu, älem-jahany aýlamaklykda, çerhişe nizam hestide hiç onuň mudiri ýok. We la we la muşire lehu, Allanyň oturyp meşweret diýen zaty ýok, ki bu gün ýagyn ýagdyraýynmy, ýagdyrmaýynmy, jöwenek ýagsynmy, gar ýagsynmy, beýle bir zaty Allanyň gapdalynda ýok. We la we la nazire lehu, ol Allanyň mesaly ýok. We la nidde lehu, Allanyň şeýle bir zady ki, onuň şeriki ýok, we la şerike lehu, keýfe we la we lem tekun lehu sahibe, Allanyň oglan-uşagy ýok, we lem tekun lehu sahibe, Allanyň zenanysy-da ýok, keýfe ýekunu lehu we lehu weled, Allah özi aýtýar, Allanyň näpirem oglan-uşagy bolmaly diýýär. Welem tekun lehu sahibe, Allanyň zenanasy ýok. Şeýle bir zaty ki, lehu men zellezi ýeşfe'u indehu illa biizni. Haýsy bir adam gelip Allaň ýanynda kepläp biljek, şefaat edip biljek, syparyş edip biljek, Allanyň ejazasy bolmasa. Başgaky patyşalaň ýanyna barjak bolsaň, baramaly, araça salamaly, baryp seň tagazaňy oňa aýtdyramaly. Emma Allanyň ýanyna nagadar perişdeler barýar. Gije-gündiziň perişdeleri bar. Ertir namazda öwez bolýarlar, ikindi namazda öwez bolýarlar. Gijäňki iki perişde, gündiziňki-de iki perişde. Her günde gidip, gelip durlar Allanyň bimesal, bimekan zatynyň ýanyna. Emma Allanyň ýanyna baryp syparyş etjek bolsalar, Bir zat diýjek bolsalar, başdaky patyşaly ýalak däl. Baýat Allah ejaza bermeli. Men zellezi ýeşfe'u indehu illa biizni. Hä? Şonuň ejazasy bolmasa, bolmaýar. Wesi'a kursiýuhus semawati wal ard. Asman ýeriň tamam hemmesini Allanyň ylmy gabagly. We huwel aliýul azim. Ol Allah bir uluhon zat. Beter bir bulent mertebe zat. Şeýle bir zat. Bura kafirler geldi diýýär, kafirler. Pygamber sallallahu ýanyna geldi diýýär, müşrik kafirler geldi diýýär, Unsub lana rabbak. Sen öz Rabbyň nesebini biz bir aýt sen. Allah diýeniň nesebi näme? Menem Allahun, ama Allahun Kadyr mollaň ogly, Kadyr molla Amanyň ogly, Aman ýene biriň ogly. Ynsanda nesep bolýar, araplar öz atlarynyň nesebini bilýär demiş olar. Adamlar dursun. Araplarynyň arka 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 neseplerini bilýärdiler diýýär. Olar geldi diýýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemden istihzaan, masgara etjek bolup. Bir zat diýjek bolup, kep kakdyrjak bolup, ýürek ynjytjak bolup, Unsub lana rabbek, sen Allanyň nesebini aýt bize diýdiler diýýär. Pygamber aleyhisselam heniz dodagy gymyldanak, dar ana wahet Jebrail aleyhisselam geldi, Ýa Resulallah, Allah öz nesepnamasyny iberdi. Oky, oky şu Kureýşilere, Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lem ýelid we lem ýulad we lem ýekun lehu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahad, aýt, ol Allah ýekta, bimesal zat. Allahus samad, Allah binyýaz zat. Lem ýelid, ol Allah hiç zady doguranak, we lem ýulad, ol Allah hiç zatdan dogrulan eken oň nesep bolar ýalak. We lem ýekun lehu kufuwan ahad, ýok şol Allah üçin hemta manendi ýok. Leýse kemislihi şeý, Hiç bir zat şol Allah ýalak däl diýýär özi. We huwes semiul basir, ol Allah eşidip dur, görüp dur. Allah näporum, Allahda näporumlyk ýok. Allah näjüre, Allahda näjürelik ýok. Allahda näme etýänlik bar. Kuranda özi Allah sap-sada elam edipdir-da, We la yuhitune bihi ilma, Allanyň näporumlygyny siz bilibilmersiňiz diýipdir. Allah näpor Allah Allahda näporumlyk ýok. Emma Allah tamam älem jahany ýaradypdyr we pygamberler, tamam pygamberler we biziň pygamberimiz-de şonuň jümlesinde adamlary rahnamaý edipdirler. Allany tanyjak bolsaň, Allanyň gudratyna fikir etmeli diýipdir. Allaha märefet, Allaha şenaht, Allaha muhabbet, şol zaty mukaddesi bir tanyp, başyňy eňmeklik, Tanyp, şoň aýdanyna görä bolmaklyk, şoňa ynanyp we şonuň aýdanyna ynanyp we şonuň şu ynsany şu dünýede näme maksat bilen ýaradanlygyna ynanyp, şoň maksady bilen maksatlanmaklyk ynsany hudaýlyk bir ynsan etýär. Hudaýlykly ynsan bolýar şul ynsan. Allah şeýle bir zatyki, aýdypdyr, meniň näporumlygymy bilip bolmaýar. Bir gün Pygamber aleyhisselam bir ýerden geçip gelýärdi diýýär. Sahabalar gürrüň edip otyrlar gyzyp. Pygamber sallam ýanyna bardy diýýär, Essalamu aleýkum, we aleýkum esselam ýa Resulallah. Pygamber sallam sorady diýýär, näme hakynda gürrüň etýärsiň? Onda ýa Resulallah, Allahnyň gudratyna pikir etýäs diýdi. Allahnyň gudratyna pikir etýäs. Pygamber sallam olara rahnama etdi diýýär, La tetefekkeru fillah we ze Allahyň özüne pikir etmäň diýdi diýýär. Allanyň özüne pikir etmäň, bel tefekkeru fi aýatillah, Allanyň gudratyna pikir ediň. Alla älem-jahanda tamam gudratyny ýaýyp goýapdyr. Alla daň bilen gözüňi açýaň. Ýöne gije ýatýarsyň, gündiz turýarsyň-da. Alla aýdypdyr, We huwellezî, Alla ol zaty ki, Ýeteweffäkum bil-leýl, gije sizi ýatyrýan şol. We ýa'lemu ma jerahtum bin-nahar, gündizde siz näme günä etýärsiňiz, näme sogap etýärsiňiz, Allah menden ondan habarym bar. Summe ýeb'asukum fihi, ýamaşjadan jan berip, ýamaşjadan sizi ukudan oýandyrýan Allah men diýipdir. Liýukza ejelun musamma, haçana çenli? Belli bir wagta çenli, belli bir wagta çenli. Ukudan turduň indi, el-ýüzüňi ýuwýarsyň, el-ýüzüňi ýuwýarsyň, ondan soň ýüzüňi ýuwýarsyň, gelýärsiň, aýnaň öňünde özüň gözleýärsiň. Lekad halaknal insane fi ahseni takwim. Ýene Allah Kuranda ýeke-ýeke lehze be lehze zindigi Kuranda, hadysda Allah Resul ynsanyň tamamy beren nygmatlaryny ýatlap-ýatlap goýupdyr ki her ynsan her bir nygmaty we her bir çeti we her bir halatda we her bir ýerde şu Allah ýada düşsün. Aýnadan özüň gözleýäň, saçyňy dogrulaýarsyň, zat etýärsiň. Allah aýtýar, Lekad halakna, biduni şek biz ýaratdyk diýýär. Al-insane, ynsany, fi ahseni tagwim, behterin suratda Allah biz ýaratdyk diýýär. Ondan soňra tarap garrypdyr indi, sakgal saç agaryp barýar. Summa radadnahu ila asfelis safilin, ýamaşjadan etek oklaýan, eteki derejä oklaýan hem Allah. Gelýärsiň, torbaň başyna gelýärsiň-de, oglan-uşak ba, zenan ba, özüň ba, iýip-içme ba. Felýenzuril insanu ila taami. Ynsan gözlesin öz tagamyna diýýär Kuranda. Hä? Felýenzuril insanu ila taami. We-de diýýär, näme bar? Çörek bar, tüwi bar, ýag bar, peýnir bar, hurma bar, gök jüzüm bar, gara jüzüm bar. Tamam iýen zatlaň. Hä? Felýenzuril insanu illa ila taami. Enna sababnal ma'a sabba. Şu depeden ýagyny indiren biz. Summe şakaknal arza şakka, ýeri ýaran biz. Feanbetna fiha habba, dänäni gögerden biz. We feanbetna fiha habba we inaba, engurda gögerden biz. We kazba, neýşeker, ne, neýşeker. Süýji gant gelipdir, hemin töle gelen zady ýok. Allah munda biz ýaratdyk diýýär. We kazba, we zeýtuna we nahla, hurma bag, hurmasy gelip dur. We hadaika nagadar baglar, we gulba, we fakihata we abba, mal-garaňa saman berýärsiň. Allah munda men ýaratdym. Bazardan baryp miwe alyp gaýdýarsyň, we fakiha, miweleri-de Allah men berdim. Iýýärsiň, içýärsiň, zat etýärsiň. Oglan-uşak, zenana göwreli, zenana göwreli. Allah ynsany öz ýaradylmyşynda oýlandyrýar. Felýenzuril insanu mimma hulik. Ynsan gözlesin Allah nämeden ýaradyldy diýe. Enäň göwresinde bir haýaty başlapdyr, bir haýaty başlapdyr. Hiç kimiň habary ýok. Aýna göteripýär, içindäkiden habary ýok. Bir zat bilýär ýöne şu içerde barlygyny. Ata düýbünde oty, ata ki belkul habary ýok. Allah diýýär, Felýenzuril insan mimma hulik. Ynsan gözlesin nämeden ýaradyldy diýe. Hulika min ma'in dafik. Ol ýaradyldy, şol böküp çykýan suwdan ýaradyldy diýýär. Suw nirden çykýar? Ýahruju min beýnis sulbi wat-taraib. O suw çykýar erkek adamyň biliniň arasyndan, zenananyň gursagynyň arasyndan. Bu mysal Kuranda näme işleýär? Bu o garaňky ýeriň gürrüňi, ýorganyň içindäki mysal. Bu mysal Kuranda Alla özi diýýär, Zendegi bihude däl diýýär. Innehu ala rej'ihi lakadir. Bişek şol Alla ynsan öwrüläp direltmeklerine kadyrdyr. Kyýamaty ýadyňa salýar Alla. Gitýärsiň ýer ugruna gitýärsiň, ýer ugruna barýarsyň. Tamam ekipdiris-da şo arpa ekipdiris, bugdaý ekipdiris. Hä? Ine kem pomidor ekiljek, hyýar ekiljek, o gawun-garpyz ekiljek. Nagadar zatlar ekilýär. Alla diýýär, Afaraýtum ma tahrusun. Tamam nygmatlaryny ýazyp goýupdyr, ýekan-ýekan Kuranda aýdyp goýupdyr. Afaraýtum ma tahrusun. Öwezde, şu ekýän zatlaryňyzy görýärsiňizmi diýýär. Ekipdiris hany şu wagt. Bize ekip çykyp gaýdy oglany. Gögertýän kim diýýär. A entum tezraunehu. Şuny siz gögertýärsiňizmi? Am nahnu zariun. Ýa Allah biz gögertýärismi diýýär. Biz gögertýärismi şony? Biz-ä ölüp ýatan dänäni gömüp gaýtdyk. Arpa ekipdirsiň-da, arpa ekipdirsiň, biraz narahat, wah şu arpa ekmelirämiş-de, şu bugdaý eken bolan. Ýok, gömük gaýdypdyrsyň, indi şu ýygnan, döken dänäňi ýygnap bolan ahyryn. Innallaha, o-da diýýär, bişek şol Alla, fälikul hab, dänäni ýarýan şol, wen-newe, şänigi-de ýarýan şol diýýär. Ýuhrijul haýýe minel meýit, Şol Alla şi ölüp ýatan däneden dirini çykarýan şol. We muhrijul meýiti minel haý. We ölüden-de dirini şo çykarýar. Ölüp ýatan ýumurtga diri towukdan çykýar. Ynsan diri, nutfesi öli. Gawun-garpyz diri, tagaty pa ulalyp barýar. Içindäki däneler öli. Fälikul isbah, daň atyrýan Alla. We jagalel leýle sekene. Gije-de, gijäň ukusy, Gündiziň ukusy, gabyl mugaýsa dära, We jagalel-leýle sekene, Şu gijäni aramgah eden şol, Weş-şemse wel-kamere husbana, Aý-gün aýlanyp dur, gidip dur, gidip dur, gelip dur. Kim aýlaýar? Allah, Men aýlaýan, Men aýlaýan şuny diýýär. Ondan soň ýene sorapdyr, Inälekem şu wagt indi ýagyn dogry ýagman dur. O görseň abyýar edip geldi. Abyýar. Näme galýaňky bargylatla bilen? Hä? Baran mesnui bilen. Suw berip başyna gaý. Allah şu suwdan sorýar. Içýän suwuňdan, akan, ýagny ekerançylyga ýer suwarýan suwuňdan. Afaraýtumul ma'allazi teşrebun. O siz şu içýän suwuňyzy görýärsiňizmi diýýär Allah Taala. A antum anzaltumuhu minel muzn. Bulutdan şuny siz inderýärsiňizmi? Am nahnul munzilun. Ýa Allah biz inderýäsmi diýýär. Kim inderýär? Allah indirýär şu älem-jahan musulman dogan hemme zady edip duran şol Marajal bahreýni ýeltakiýan Rahman Allah ol zaty ki iki derýany bilelikde ýola saldy diýýär. Derýalar bar ýeriň ýüzünde şor derýa bar süýji derýa bar. Şor derýa süýji derýaň muhtelef derýa bir ýerde iki ýerde däl o. Muhtelef ýer derýalar bar şor derýa süýji derýa. Şuň ikisi deňje bir-birine gatyşýan ýeri bar. Bir-birine ýolňaşýan ýeri bar. Allah diýipdir, Beýnehuma barzahun, şuň arasynda Allah perde bar diýýär. La ýebgiýan, bir-birine gatyşmaýar diýýär. Gatyşman saklap duran Allah. Şu Ahwazyň özünde derýa bar. Men bir zat filmini gördüm, film alypdyrlar. Bir gapdalda gyzymtygrak suw, gyzym, gyzyla meňzeş. Bir gapdaly abyrak suw. Muň haýsy süýji, haýsy şorlugy belli däl. Ýöne şo derýa, ýaňky gyzyl suwdan bir bedre alýarlar, Alýarlar muň içine goýýar. Taýmasyna duha ýaňky adamlar. Gaçyp muň içine girýär ýamaşly adam. Ondan bir bedre alýarlar. muň içine guýýarlar. Ýamaşadan gaçyp oň içine girýär. Danyşmentler şeýle pikir edipdirler, şeýle, näme bar şu arada, arada näme bar? Rahman Alla aýtýar, Beýnehuma barzahun, arada perde bar diýýär. La ýebgýan, gatyşmaýar, gatyşmaýar, gaçdyrman saklap duran şol gözüň içinde şor çeşme, diliň aşagynda süýji çeşme, gulagyň içinde başga bir çeşme, burnuň içinde başga bir çeşme, dört çeşme, dört wejep ýerde aýlanyp dur, beýnehuma barzahun, Allah arada perde goýupdyr. Garnyň içinde näçe sany çeşme bar? Gan bir ýerden aýlanyp barýar, peşew bir ýerden aýlanyp barýar, dehret bir ýerden aýlanyp barýar, ýel bir ýerden aýlanyp barýar. Başga näme aýlanyp beren bar içinde biz habarymyz ýok. Allah arada perde goýupdyr. Musulman dogan älem jahan hemme zat Allah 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 diýip gygyryp dur musulman doganym. Şol Allah meni seni ýaradypdyr şo. Biz awwal ýokmuşdyk. Biz awwal nirededik? He? Hal ata alal insani hinum mined-dehri lem yekun şey'en mezkura. Allah soraýar ynsana bir wagty gelmedimi diýe. Aýa şu ynsana bir döwreýe zamany zindigi gelmedimi? Lem yekun şey'en mezkura. Şum bir hesap eder ýalak hiç zat ýaşy diýe-de. Gelmedimi şu zaman diýe-de. 40 ýyldan awwal menden näme almyşdyk? 50 ýyldan awwal senden näme almyşdyk? On bäş ýyl mundan ozal senden näme almyşdyga? Hiç zat ýokmuşdyk musulman dogan. Allah meni seni ýaradypdyr. Nirde ýaradypdyr? Ýahlukukum fi butuni ummahatikum. Allah biz sizi ýaratýas diýýär. Eneleňiziň gewresiniň içinde. Halkan min ba'di halk merhele merhele Allah biz sizi ýaratýas. Fi zulumatin selas. Allah üç däne garaňkylykda biz sizi ýaratdyk diýýär. Üç däne garaňkylyk nälekem özi? Gözüm ýumsam şeýle, ştada nur bar, ştada nur bar, aňlaýaň-da. Emma şuny şeýtseň şeýle, gap-garaňky. Bul eliňde ol eliň üstüne goýsaň, gap-garaňky hiç zat göze görnenak indi. Enäň gewresiniň içinde Allah üç däne garaňkylyk goýupdyr. Meni seniň hylkatymyz Allah şo garaňky ýerden başlapdyr. Bir enäň garny, aňryk nur geçenak. Ondan soňra içinde rehim bar. Ondan soňra meş'eme barda eşen diýýän türkmen bilýäň. Dünýä gelende şo bilen dünýä gelýär. Şu üç däne garaňkylykda Allah meni seni ýaradypdyr. Halkam min bagdi halk merhele merhele ýaradypdyr. Enäň gewresiniň içinden gaçmak hak biz nirdemişdik? Allah aýtýar, Ve huvellezî Lekad halaknal insane min sulaletin min tin biduni şek biz ynsany ýaratdyk şu palçygyň çekide hulasasyndan diýýär. Däneler, gawun, garpyz şuň hemmesi palçykdan gögerýär şi. Bir nemi bolýar, ene-ata gawun, garpyz, tüwi ýene bir zat iýipdir. Nabatat iýipdir, hä? Ot iýipdir, sygyr ine ot iýipdir bilýäňmi? Ol ynsan eti iýýär, olam hakykatda owal ýer demişdik. Şular ynsan ene-atamyz iýipdir. Olam şu gelipdir ene-ataň wujudyna bir damja suw bolupdyr. Summa ja'alnahu nutfe. Ondan soňra şo gazalary zatlary Allah biz bir damja suwa tebdil etdik diýýär. Fejealnahu fi kararin mekin. O kararga enäň göwresinde jaýladyk. Summa halaknan nutfete alaka. Soňram şo bir damja suwy enäň göwresine gaçypdyr indi. Hiç kimiň habary ýok munda. Ne eneň habary bar, ne ataň habary bar. Kyrk-elli gün soňram ene-ataň habary bolýar, bir zat gaçypdyr şutak. Halat enede öwez bolýar. Allah ýöne biziň gözeçdämiz şi. Allah gözeçdämizden habar berýär. Summa halaknan nutfete alaka. Şo bir damja suwy Allah biz bir parça gan etdik diýýär. Gap-gara gan. Summa halaknal alakata muzga. Soňram şo bir parça bir parça gara gany Allah biz bir bölek et etdik diýýär. Summa halaknal muzgata izama. Ondan soňra şo bir bölek eti Allah biz süňk etdik diýýär. Fekesewnel izame lahma. Şo süňküň depesine Allah biz diýýär et geýdirdik diýýär. Summa enşe'nahu halkan ahar. Ondan soňra biz size jan berdik diýýär. Fetebarekallah ahsenul halikin. Nagadar babereket Ol Allah ki behterin halk kunendigan. Merhele merhele Allah meni seni ýaradypdyr enemiziň gewresiniň içinde. Emma bu hylgat muny hemme kişi kabul etýär ki ynsan şu bir merahilleri geçiripdir. Ýöne Allah bir hoşdar berýär. Bir ulakan hoşdar gözle diýýär. Summa innekum ba'de zalika lemeyyitun. Ondan soňra siz bir merheleden soňra setdir-set siz öljeksiňiz diýýär. Ondan soňra, Summa innekum ýewmel kyýameti tub'asun. Ýamaşadan göre girdiň, kyýamat boljak, ýamaşadan siz diýýär şo taýda bir haýat ýamaşadan başlajak diýýär. Kyýamat iki kyýamat bar, bir kyýamaty ferdi. Öldüň, gabra girdiň, kyýamatyň başlady. Ol älem-jahan dargajak, ol başga bir kyýamat, o jüdägäne bir kyýamat. Emma girdiň tamam, ta ebedül ebed soňra ýaşamaly. Allah güzeşdämizden-de habar beripdir, geljegimizden-de habar beripdir musulman dogan. Kuran 23 ýyl inipdir-de. Inipdir, inipdir, inipdir. Sure bolup gelipdir, birçe aýa bolup gelipdir, on aýa bolup gelipdir, 20 aýa bolup gelipdir. Muhtelef aýat bolup gelipdir. Ahyrky kep. Ahyrky gep Kuranda, ondan soňra Kuran inmäpdir diýýär. Ahyrky gep näme bolupdyr Kuranda? Wettegu ýewmen turjaune fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nefsin ma kesebet we hum la ýuzlemun. Ahyrky Allanyň kebşi. Wettegu ýewmen, ol bir günden siz gorkuň, turjaune fihi ilallah, siz Alla garşy öwrüp getirilersiňiz diýýär. Öwlük getirilersiňiz diýdi. Ol wagt gaýdaňda özüň gaýtmadyň, Allah meni seni ýokdan bar ediripdir, ine gabra-da saljak, öwürläp Allaha garşy barmaly musulman dogan, şol günden Allah Tagala gorkuň diýipdir. Kyýamat, öwürläp direlmeli. Ýa eýýuhan-nas, eý adamlar, her wagt her zamanda adamlaň arasynda bela-nysbet adamlar bolupdyr, geçen zamanlarda-da bolupdyr we şu zamanda-da bar, geljekde-de boljak adam kyýamaty inkar edipdirler. Öwläp direlmeli. Heýhate, heýhate lima tuadun. Bu aýdylýan gürrüň näme? Olakan ýalan, olakan ýalan. Size berilýän wada näme? Jennet bar, jähennem bar, ýamaşjadan zendegi bar. In hiýe illa haýatunad-dunýa. O saf-saf adamlar pygamberler gelip aýtsa diýýär, Zendegi, zendegi dünýä. We ma nahnu bimeb'usin. Ýamaşjadan biz öwläp direlmeli. Bu boljak zat däl diýip aýtsa diýýär. Sap-sada pygamberleriň öňünde durup inkar edermişik. Ve yekulune meta hazel wa'du in kuntum sadikin. Aýdardylar kafirler, şu siziň aýtýan wädäňiz haçan şu? Gabra girende zendigi bar, ýamaşa öňse direlmeli, kyýamat boljak, perişdeler gelip janyňy aljak, şeýle boljak, haçan, haçan diýip aýdardylar diýýär. Allah şol adamlara ynandyrjak bolup, nagadar aýat inderipdir. Efehasibtum ennema halaknakum abasa, Allah bilen mukabylynda durýar. Siz güman etýäňiz ki, biz sizi bihuda ýaratdykmyka diýip. Hemin töri iýdiň, içdiň, ýatdyň, turduň, ertir hesap-kitap bolmasyn, we ennekum ileýna la turjaun, bize öwrülip getirmer diýen gümanyňyz barmy siziň diýip. Ebi Rezen el-Ukaýli razyýallahu anhu, Pygamberimiziň sahabasy, soraýar, Ýa Resulallah, keýfe yuhyillahul mewta, Allah ölüleri näporum direltjek diýipdir. Sahabalar sorapdyrlar, hemme zat sorapdyrlar şolar. Iman tahkyk bolan bolsun. Kyýamata ynam hemmejegimizde bar. Emma Allah Kuranda akl ediň diýýär. Efela taqilun? Siz akl etmeýärsiňiz diýýär Allah. Efela tubsirun? Görmeýärsiňizmi? Efela tesmaun? Eşitmeýäňmi aýdylýan gürrüňleri diýýär. Efela tezekkerun? Pende-nesihat siz almaýarsyňyzmy? Fe eýne tezebun? Allah siz niräk barýarsyňyz diýýär. We siz niräk barýaňyz eý? We in huwe illa zikrun lil alamin. Şu Kuran nesihat tamamy jahany ýandan çürim. Men ýaradan sizi men diýýär Allah. Halyka, Malyk, Razykyňyz. Her lähze zendigiňiz men bilen. Şu meniň kelamymyz, şu meniň kelamym. Şuny goýup, şundan hedaýat almany siz niräk barýarsyňyz? Sahaby soraýar, Ýa Resulallah, keýfe ýuhýillahul mewta? Allah ölüleri näporum direltjek diýipdi. Pygamber rahnama etdi, imany bar. Ýöne näporumlygyndan soraýar. Imany bar, direljekdigine. Ýöne näporum direlmesi diýipdi ýa Resulallah. Ony pygamber rahnama etdi diýýär. Amma mararta biwadin mumhil. Sen bir tokaýdan geçmediňmi diýip. Bir tokaý ki gup-guryp batan bolsa, ýagny güýz geçdi-de ýaňy, gyşyň güni, o jeňňel gülüstana garşy gitseň, o gapdallara gitseň, hä, jeňňeliň hemmesi gup-gury, gup-gury, hiç zat ýok, o şaha-barknyň hemmesi gury. Summa mararta bihi hazira. Soňram ýene bir wagt geçeňde ýap-ýaşyl, inänikem şu wagt-da, çeträp başlapdyr, tut çetregli, alma çetregli, injir çetregli, hä, Nar çetregli, tamam ak gül, sary gül, gök gül, tamam ýaýrap dur ýer owadallanyp dur. Görmediňmi şeýle? Gördüm ýa Resulallah. Pygamberimiz aýtdy diýýär, Kezalike yuhyillahul mewte. Eýni şu porum ölüleri Allah direltjek diýipdir. We min aýatihi, Kuranda-da gelýär, Allanyň ynsany öwürläp direltjekligine delil, enneke sen görýärsiň, teral arza haşi'a, sen ýeri görýärsiň çelem-çäş bolup ýatyr diýýär. O güýzüň gülleri çelem-çäş bolup ýatyr, hiç zat ýok. Hiç haýat ýok, diri zat ýok. Fe iza enzelna aleýhel ma. Şuň depesinden biz suw inderemizde diýýär Allah Taala, ihtezzet gymyldaýar, we rabet göňe çişýär diýýär. Bu mesalda maksat näme? Inne zalike lemuhyil mewta. Bişek şol Allah hetmin ölüleri-de şo diriltjek diýipdir musulmanlar. We şu dünýä gelmekden maksat näme? Şo dünýä teýýarlyk görmek. Hadysda gelýär-de, Allah aýdypdyr, Allah, Ölmez, eý adamzadyň ogly, ýykmadan çürim bejer, ýykmadan çürim bejer, ölmeden çürim dogur diýipdir diýýär adamzat. Şu wagt her kim öý bejerýär, ýöne 50 ýyldan ýykmaly şony. Ýöne 100 ýyldan ýykmaly. Oguljygym boldy, gyzjygym boldy, falan boldy, hoş bolýaň-a. Hoş bolmasaň bolmar. Emma dogma, ýykmadan çirim bejerip dus, ölmeden çirim dogrup dus musulman dogan. Agaç ata mündirseler, Gelmez ýola gönderse, agaç ata diýip şaňky Tallajana aýtýar-da, agaç ata mündirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň? Zindigi şonda melek başlaýar musulman dogan. Bu dünýäň zendegisi zendegi däl şi. Belki şu dünýä Allah bizi zendegi etmeden şim ibermäpdir musulman dogan. Şu dünýe zendegi bejermeli ýerşda. Şu dünýe zendegi etmeli ýerde, biz hemmesi otyr hemmeler 1001 umyt bilen. Ýeriň ýüzünde nagadar adam, şu hemme ynsan jandar bolsa, şuň hemmesi mahkumy bi merk musulman dogan. Kuranda üç däne lefzi kul gelýär. Kul, kul, kullu nefsin zaikatul maut. Allah aýdypdyr, her bir jandar, fakat ynsanyň gürrüňi däl, fakat heýwanyň gürrüňi däl, fakat perişdeleň gürrüňi däl, fakat jynlaň gürrüňi däl, fakat otlaň gürrüňi däl. Kullu nefs, her bir nefs, her bir jandar, ha, nämedir? Kullu nefsin zaikatul maut. Ölümiň tagamyny Allah dadyr diýýär. Ondan soňra, Kullu men aleýha fan, indi jandar, jansyz yza gelýär. Ýeriň ýüzünde hemme zat Allah heläk boljakdyr diýýär. Ondan soňra, Kullu şeýin, her bir şeý, bu bir äjip bir tagat bar şu lefzde. Kullu şeý, älem-jahanda näme şeý bolsa, näme bolsa, göze görünýär, görünmeýär, hälikun şunuň hemmesi nabut bolup gitjek Allah diýipdir. Illa wejhe we meger Allanyň zaty. Fakat şol Zat-y Mukaddes musulman dogan Allaha galjak. Allahullezî, Allahullezî ýursilur-riýah tamam älem-jahanda şonuň gudraty görnüp dur-da, Allahullezî ýursilur-riýah Allah ol Zaty ki ýelleri ösdürýär, fetusiru-s-sahaba bultlary göge galdyrýar, Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşä, bultlary asmanda porum-porum edip ýazýar, we ýej'aluhu kisefe, bultlary üsüsine üsüsine goýýan şol, feteral wedka ýahruju min hilali, sen görýärsiň şuň arasyndan ýagyn ýagdyrýar. Bu mesaldan maksat näme? Fenzur ila athari rahmetilla, ýagyn ýagandan soňra Allahyň nazar rahmatyny gözle, Inne zalike keýfe ýuhyil arza ba'de mewtiha, Näpürüm ölüp ýatan ýer dirilýär ölenden soňra diýýär. Näpürüm ýer dirilýär ölenden soňra diýýär Allah. Inne zalike lemuhyil mewte, Bişek şol Allah hetmin ölüleri diriltjek diýdi musulman dogan. Zendegi amed beraýy bendegi, zendegi bi bendegi şermendegi. Allah beni seni şu dünýä iberipdir musulman dogan, kyýamata gazanmadan çürim. Dünýede-de ynsana hoşluk gerek, ahyretde-de ynsana hoşluk gerek. Hem bu dünýede we hem ahyretde ynsana hoşluk gerek. Musulman doganym Allah Teala dünýe ahyradyň hoşlugyndan çürim fakat birçe ýol goýupdyr. O näme ýol? La ilahe illallahu Muhammedur Resulullah. Allaha görä ýaşamaly, Resulullaha görä ýaşamaly. Şu zindegi şu kelemeýi la ilahe illallah Muhammed Resulullah kelemeýe bi nokta şi. Başdan aýagyna tut ahyryna çenli. Nokta ýok şu kelemede. La ilahe illallany Allah şejere bir ýeňiljek bejeripdir şuny. Şejere bir ýeňil şi. La ilahe illallah diýende dodagyň gymyldanak. Dodagyň ýum, dodakdan edafa dişiň-de ýum. Aňyrdan la ilahe illallah, la ilahe illallah. Musulman doganym şu ýeňil kelemäň Bir agyr tagazasy bar şuň. Agyr tagazasy bar. Kime agyr? Boýun almadyk adama agyr. Kime ýeňil? Boýun alan adama ýeňil. Tagazasy näme? Üç däne keleme-de, edafa zat däl-de, lä, ýok. Ilähe, ilah ýok. Illallah, Allahdan başga. Allahdan başga ilah ýok. Ilah diýdigi, laýygy ybadat, laýygy itaat. La hakime illallah. Allahdan başga höküm etýän ýok diýip ygrar etýän ynsan. La hakime illallah. Şuny tefsir Kabulide gördüm. Ilahi fermanrewa, höküm etýän mana edipdir. La ilahe illallah, Allahdan başga laýygy ybadat, laýygy itaat ýok. Allahdan başga zendigimde hakim ýok diýdigiň. Allahdan başga meniň zendigimde hiç kim perman bermeýär, dessur bermeýär diýip aýtdygyň şu musulman dogan. Şoňa görä ýaşasak, Allah şunuň bereketine dünýe ahyrdymyz abat etjek. Şunuň bereketine. Pygamber sallam aýtýar-da, Eteýtukum bil mahajjatin beýza, Men size bir açyk ýol bilen geldim diýýär pygamberimiz. Leýluha kenehariha, Meniň ýolum şijire bir açyk ýol, şijire açyk ýol. Şunuň gijesi gündiz ýalak diýdi. Gije gap-garaňky. Gijäň gap-garaňky, pygambaryň ýolunyň gijesi gündiz ýalak. Belki hemmesi gündiz musulman dogan, La ýezigu anha illa halikun. Şu meniň ýolumdan ýazmar, meger şol adamyň helaketi mukadder bolan bolsa diýýär. Allaha görä, pygambere görä ýaşamaklyk. Şoňa näme diýilýär? Din diýilýär. Ger tohahi musalman zisten, nis mumkin juz bu Kuran zisten. Az talabat bar to hak darat kitap. Şu Kuran bar, şu Kuran. Hany şunda Kuran barmy? Ha? Kuran hany kim tüwelende üstüsine du-da. Şu Kuran musulman doganym fakat okymadan şeýin görmäpdir şu. Ger tohahi musalman zisten, nis mumkin juz bu Kuran zisten. Az talabat bar to hak darat kitap. Okymadan şeýin görmäpdir şu fakat. Belki pikir etmeli şuňa. Kitabun enzelnahu ileýke mubarek. Eý Muhammedi Mustafa, biz şu mubarek kitaby saňa inderdik. Nämeden çürim şi? Takçaň üstüne goýmadan çürim, maňlaýyňa awşap gursaga basmadan çürim. Bular hemmesi adaby Kurany. Allah diýýär, liýeddebberu aýatihi. Şuň aýadyny sen tedebbür eder ýalak diýýär. Pikir etmeden şim gelipdir. Kanuny zendegi. Kanuny zendegi Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem fakat bu däl ki men pygambarym. Biziň pygambarymyz şo ýok. Şoň yzyna düşmeklikde Allaha görä bolmaly, pygambarymyza görä bolmaklykda musulman doganym dünýe ahyradyň Allah abadan etsin goýupdyr. Hemme kişä hoşluk gerek. Hemme kişä giňişlik gerek, kanaat gerek. Allanyň bir muamalasy bar. La ilahe illallah Allaha görä bolmaly. Muhammedur Resulullah dine görä bolmaly. Uly türkmen sährada bir şuar bar. Türkmen sährada bir şuar bar. Hudaý saklasyn. Şu şu şuary berýän adam şu eline bir aý palta alyp La ilahe illallah Muhammedur Resulullah şu orta arasyndan çapýan adam şu. Näme diýýär bilýän türkmen sährada şu wagt. Umumy musulmanyň agzyna bela nisbet. Halka görä bolubermelidir. Eşidýäňizmi şu gepi? Halka görä, halka görä, halyky näme etmeli onda? Ile görä bolubermelidir. Äjip bir gürrüň, ile görä, o bir dini näme etmeli onda? Ile görä boljak bolsaň, o iliň aýdany dine görä bolsa, iliň aýdanyny edeniň aýby ýog-a. Emma ile görä boljak bolup dinden onda el çekme bolsa, halka görä boljak bolup halykyň göwnüne degmeli bolsa, Halykyň, dostuň göwnüni görjek bolup, halka görä toý tutmaly bolsa, hä? Hemsaýaň göwnüni görjek bolup, halykyň göwnüne degmeli bolsa, aýalyň göwnüni görjek bolup, şerigat depelenmeli bolsa, musulman dogan, by din, by iman, by Alla bilen pygambaryň söýýän zat däl musulman dogan. Şo dini öwrenmeklik gerek. Awal başdan şu kelemäni öwrenmeli ha. La ilaha illallah, Muhammedur Resulullah. Şuny düşünmeli. Näme diýýär şi? Şuny düşünmeli. Şuny düşündiňmi, hemme zady düşündiň. Şuny bir düşünmese, bela nesip başlaňa. Tarap düşünenmika diýýär, ýöne düşünüsiz ýöne heniz. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum, Pygamber sallam sahabalary şu kelemäni düşünip aýdypdyrlar şolar. We şo zamanyň kafyrlary şolar şu kelemäni düşünip aýtmapdyrlar şolar. Düşünme, düşünip aýtmapdyrlar. Biz şu kelemede bir gürrüň bar. Ebu Jehl, Utbe, Şeýbe, Ebu Sufýan, razyýallahu anh, o-da iman getirdi söz. Kafyrlaň, Abdullah ibn Ebi Mu'yt, başga nägadyr ulakan kafyrlaň başlyklary Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň Ebu Talybyň ýanyna gelýärler. Ki gideýli, şuň agasynyň ogly-da şindi. Agasy, şuň agasynyň ogly biziň külen zendigimiz derhem-berhem edigili, baraýly, şu bilen gürrüň edeýli, şu nädip ýaşy, geldi diýen Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem'iň ýanyna. Pygamber sallallahu ýanynda ýok, habar berdiler diýýär, adam iberdiler diýýär, git, Muhammet sallallahu aleýhi we selleme, Gel diýip aýt. Pygamber başga ýerde emişdik. O-da geldi diýýär. Pygamber girdi diýýär içerik. Ebu Jehl, Ebu Talybyň gapdalynda bir däne jaýjagaz bar. Pygamber agasy-da, baryp şoň ýanynda oturjak boldy diýýär. Ebu Jehl lanetullahi aleýh bu kakynam ýanynda oturtdy diýýär. Oturtmady diýýär oň ýanynda. Pygamber gapdalrakda oturdy diýýär. Oňam şeýle-şeýle, olar Pygamber gelmäkä-de gürrüňlerini edipdirler o bilen. Oňa Pygamberimiz olar Ebu Talyp diýdi, Wede şula seň gowmuň başlyklary, olakanlary, şular gelip senden tagaza edip durlar, sen şulaň aýtýanyna görä bolsaň. Näme diýerler? Pişnap bermän durdy diýýär. Gyz gerek, biz bereýli. Mal gerek, biz bereýli. Mulk gerek, biz bereýli. Pişnaplar öwe gelýär, öwe gelýär, öwe gelýär. Ahyr diýdiler diýýär, biz seni Mekgäň patyşasy etjek. Sen Muhammede Emin, tanylýan adam ahymo. Ýöne sen şu alyp barýan ýolundan el çek diýildi diýýär. Şu bir keleme getiripdirsiň-a, şu kelemeden sen el çek diýildi diýýär. Pygamber sallam olara aýtdy diýýär, Eger şu güni sag elimde, aýy meň sol elimde. Bu fakat kenaýatan-da, eger magryp bilen maşrygy, sen maňa Mekgäň patyşalygy diýýärsiň, magryp bilen maşrygy-da maňa berseňiz, men alyp barýan ýolumdan el çekmeýän diýipdi. Ebu Talyp dolandy diýýär bulara, Biz sizden edafa zat islenok diýip diýýär. Birçe keleme şi. Bir kelemäni aýdyň. Pygamber aýtdy diýýär, Eger şu kelemäni siz aýtsaňyz, araplara araplar, arapdan gaýryýa ajam diýerler. Şulaň hemmesi siziň goluňyz boljak, guluňyz boljak diýdiler diýýär. Kabul etmediler. Bir keleme, hom bize bir keleme aýt diýdi Ebu Talyp duran. Şu bir keleme getiripdir, şu bir kelemäni siz aýdaň-da. Hom Ebu Sufýan diýdi diýýär, bir keleme diýersiň, biz on keleme aýtmana teýýar. Näme keleme şo diýdi diýýär. Bes, la ilaha illallah. Gygyryp, çygyryp guş gitdi diýýär. Bi keleme, bi kelemäň yzynda gürrüň bar diýdiler diýýär. Kadyr Hajy Nemani gargyda. Bular Türkmenistana gidipdirler, jemaat tebligy bolup. Ozam şo tada tamam kommunistiň eline geçen türkmen doganlarymyz-da, olam ola dinden, diýanatdan, şu kelemäň tagazasyndan, şu keleme näme diýýär. Geliň musulman dogan, şu Lä ilähä illallany, Alladan başga laýyga ybadat, etaat ýok. Fakat Allana ybadat etmeli we fakat Allana etaat etmeli. Fakat pygambere görä bolmaly. Şu ygrar kelemäni geliň yhlas bilen şuny aýdaýlyň diýipdi. Gürrüň berip duran adam, näçe adama yhlas bilen, ony ýürekden aýtdylar diýýär, ýürekdendir ýa däldir, ony özleri bilýär, aýtdylar diýýär. Bir jawan oglan turdy diýýär, men aýtjak muny diýdi. O nädip aýtjak ýa? Bu siziň aýtşyňyz, muň indi gürrüň bar diýdi. Bu sen, ýok, sen aýda aga, ýok, ýok men başarjak ýa diýdi. Muň yzyna men arakdan el çekme bolýan. Akardun jadan men el çekme bolýan. Tamdyrdan el çekme bolýan. Ýene bir zatdan el çekme bolýan. Bu siziň aýtýanyňyzda gürrüň bar. O sen aýda ýuwaş-ýuwaş terk eden, ýok men başarjak aýt. Şu musulman doganym şu keleme ýaşaýşa gelmede gürrüň bar. Şu ýaşaýşa geljek bolsa näme gerek? Şoňa zähmet gerek. Ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din. Bu günki gün şeýtan musulmany allagly. We bu musulman bilýär ahy. Men öz obamyň çetinden gireýin. Hyýaban şehit Nasyry. Şoň awalyndan men girip gaýdaýyn. Her gaýsymyzda-da bir hyýaban bar. Şu hyýabanyň başyndan girde gaýt musulman dogan. Gapy-gapy kakaýly. Musulman dogan gel bärik Esselamu aleýkum we aleýkum esselam. Sen-de musulman men musulman. Musulman dogan bilen sataşmana geldim. Musulman doganym şu kelemäni maňa bir terjime edip ber dedim. La ilaha illallah, Muhammed Resulullah näme diýdigi? Oň aslynda bar, oň aslynda bar, oň aslynda bar. Bilenak musulman! Bilenak, bilmänseň näme diýip ýa? Halka görä bolubermelidir, ile görä bolmaly, nauzubilla, ile görä bolmaly. Muhammed Resulullah näme bolýa? Şu musulman dogan şu ýaşaýşa geljek bolsa, şuňa zähmet gerek, mehnet gerek. We şen din, diýanat awwala zähmet bilen gelipdir. Hemen töwri süralla gelen zady ýok. Pygamberimiziň özi aýtýar-da, Uzitu fillah ma lem yu'da bihi ahad, Men şygadar Allaň ýolunda gyýlyk çekdim, şygadar gyýlyk çekdim. Hiç kim men ýaly gyýlyk çeken däldir. We uhiftu fillah ma lem yuhaf bihi ahad, Men şyparym Allaň ýolunda gyýlyk çek, gorkuldym. Şygadar gorkuzyldym. Hiç kim men ýaly gorkuzylan däldir diýip. Saly çarymy hijri, Pygamberimiz Medinä barandan dört ýyl soňra, Pygamberimiz bir leşgerkeşi etmek bolýar, Benil Mustalak diýen tarapa. Şo jeňiň adyna Gazweýi Benil Mustalak dakylýar. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem her wagtyky jahada gitjek bolsa, ýa başga bir sapara gitjek bolsa, Akra'u beýne nisaihi, zenanlaryň arasynda gorraklardy diýýär. Hezreti Aýşe razyýallahu anhaň nesibinden düşdi diýýär. Gitdi-de diýýär, Hezreti Aýşe razyýallahu anha rawy, rowaýat etýär. Biz gitdik diýýär, Pygamber öz gazwasyndan, jeňinden, jihadyndan küllen faryg boldy diýýär. Öwrülip gaýtmaly bolduk diýýär. Kerwen bir ýerde ýatydy diýýär. Men-de öz keçebämiň içinde aýy hejap inigli küllen keçebäň daşyna küllen bar ahym, ýa dolak-dolakly eçer görnenak. Ozam şondan, şondan diýýär, aýakgola gitmeli boldum diýýär. Odana aýakýol o düz-de, düzçülik. Gitdim diýýär, hol aňyrrak, aňyrrak, aňyrrak. Men öwrülip gelýänçäm, bu tada pygamberimiz dessur beripdir ki, kerwen göçmeli. Sahabalar gözleşip dur. Ummul mu'minin Hezreti Aýşe razyýallahu anha haçan öwrülip geler? Bu-da tagryban on dört, on üç ýaşyndaky gyz. Şundan edafa edýär. O hem şondan Hezreti Aýşe diýýär, men gelip diýýär, keçebäme girdim diýýär. Girdim, oturdym. Sahabylar gözläp duhan noktada. Haçan Ummul Mu'minin geler diýip. Girip oturany şol, birden-de gerdenbent, gerdenbendim ýok diýip görsem, gerdenbendim ýitipdir, şo tada gaçyp galypdyr diýýär. Şondan gitdim diýýär, çalamjak. Ýumruk ýaly gyz oglan-da, gülle ýaly gidipdir. Sahabalamyň girenini görüpdirler, çykanyny görmäpdirler ýöne. O gitdi gerdenbendiň yzyndan, men kän çägini han dörüp, dörüp, dörüp güýmendim. Sahabalar-da muň içinde bamyka diýip, dört däne güýçli adam keçebäň gulagyndan göňe galdyryp, bu-da ýumruk ýaly oglan-da, dört däne erkek adamyň ba-ýoklugy desseň oň düýäň üstünde goýýarla, gaýym daňýarla, Ýöreň Allah, Allahu Ekber, ýörimeli, ugradyla diýe kerwen. Hezreti Aýşe radiyallahu anha otada, ýaňky gerdenbeni tapypdyr, öwrülip geldim diýe, o-da beýik çökek, beýik çökek-de otalarda. Beýik, etek inenden soň hiç zat görülenok otada. Onsoň şonda ne bir geldim diýe, hiç zat, adam gara hiç zat ýok. Soň bir galan gaçan oýam meň gerek däl zatlar bar. O bir güne göçüp gidipdirler. Ýekeje bir zenana şol çölde galygly. Emma olaň imany iman-da. Ve men ýetewekkel alallahi fehuve hasbuh. Allah her kim Allaha tewekkül etse, Allah şoňa kafidir. Kefa billahi weliýe, kefa billahi şehide, kefa billahi hafiza, kefa bi rabbike hadiýe we nasira. Allah kafi, Allah kafi. Kuran tamam şu neda urup dur, neda urup dur. Bu-da lap çyn pygambaryň has gowy görýän zenanasy, has imanly, alyma zenanasy. Şu pygambaryň zenanlarynyň içinde şundan aňyrda ylymlysy ýok. Şondan diýýär, oturdym şu zady diýýär. Ukyň haýasy ýok, uky gelipdir indi. Uky haýatdan ýene atdy, patyşany-da tutýar, ranendany tutýar, hanendany tutýar. Gelenden soňra gelýär o. Onam şondan diýýär, gyşardym diýýär, ýatyp galypdyryn diýýär. Safwan ibn Muattal razyýallahu anhu Pygamber sallallahu bir sahaba şuny mämur edipdir, Şu kerweniň yzragyndan gaýdarsyň, galan-gaçan zatlary alyp gelersiň diýipdi. Şoňa edi mämur şo. Safwan ibn Muattal razyýallahu anh yzdan gelýär, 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 görse bir tane gara çadyrly biri ýaty. Awwal aýy hijap inmäkä Hezreti Aýşaň ýüzüni görüpdir diýýär awwal. Gördi gelip Allahu ekber, Inna lillah we inna ileýhi rajiun diýdi. Gygyrdy. Hezreti Aýşa radiyallahu anh gözümi açdym, Safwan ibn Muattal derrew perdäni çekdim diýdi. Ikisi-de otada, bu-da butada. Getirip düýäni ýatyrdy diýýär. Özi beýläk çekildi diýýär. Men düýä keçebä mindim diýýär. Şondan diýýär, yşmän tutup diýýär, alyp gitdi diýýär. Barýas, barýas, barýas. Medinä indi iki däne menzil bar. Menzil diýýäni oturgy ýer. Ýamaşlardan şu zady kerwen ýatmaly, namaz okymaly, çaý-suw edinmeli, bir zat edinmeli, ýamaşlardan gitmeli. Pygamber sallam ol awwalky gidip barşyna başdaky menzile täze barypdyr diýýär. Biz yzyna barýas indi. Täze baryp, täze kerwen zatlar ýatyp, düýeler gygyryşyp, bagyryşyp başynagaý, täze ýükler düşüp durdy diýýär. Biz aňyrdan geldik diýýär otam. Geldik bir heleý, bir zenana. Bu kim? Kim, kim bi? Kim? Abdullah ibn Ubeý ibn Selul, munafyklaň başlygy. Munafyk diýýärler bila nisbet, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah diýipdir, ýöne ýürekde ynam ýok. Ýürekde Allaha görä-de dä, pygambere görä-de dä. Küllen dine inkary bar. Ýöne ady musulman bolup ada aýlanyp ýa, bular ady musulmanyň içinde gezip ýa. Bu gördi diýýär, oho, bi, bi, bu nirden geldi bi? Oňam şo göz bilen aýlanyp dur, aýlanyp dur. Düýe ýatdy pygambaryň ýaňky çadyrynyň ýanynda. Oňam içinden pygamber Hazreti Aýşe bu muň içinden çykdy. Bu bir kep dolady diýýär bir kepi. Bu nirden geldi? Şu bilen garary bolmaly, falan bolmaly, awal kepleşen bolmaly, awal ýene şu bir kepi aýlap, aýlap, aýlap küllen mejmäň içine bir welwele oklady diýýär küllen. Indi hiç kim keplänak. Sahabalar muhlas. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem halyny belli bir bolmajagyny aňlaýarlar. Hiç keplänaklar. Pygamber sallam diýýär, habar geldi diýýär. Pygamber göçüň git diýýär. Derrew göçüp ugrady diýýär. O menzilden o menzile barşynda gürrüň salýar ýaňky. Oň ýanyna barýar, oň ýanyna barýar. Içinde leşgerde munafyk bar-da. Ve min ehlil medineti maradu alen nifak. Allah şo wagt aýdypdyr Kuranda. Ähli Medinede nagadallar bar, munafyklyga adat edipdirler diýýär. Başga munafyklar bilen kefi dolaýarlar, dolaýarlar. Sag-aman ýetýärler Medinä. Hezreti Aýşa indi hiç zatdan habary ýok aýal. Onam şol Medinä bardyk diýýär. Onam Pygamber sallam gitýär, gelýär. Nobaty bolýar daň her dokuz gijeden bir gije nobaty. Her günde Pygamber sallam ikindin ara Azwajy Mutahhara şe aýlanarmyşdyk, salamyna aýlanarmyşdyk. Hal-u hal gowumy, kök gurumy, gerek zadyň barmy falan. Hezreti Aýşe razyýallahu anha bir äjip bir başga zenanlardan beter muhabbeti barmyşdyk. Onam Pygamber sallam gelýärdi diýýär. Keýfe tikum? Hal-u hal näjüre? Bes. Edawy gürrüň ýok. O pygamber nätýär? Ogul biçire dädi. Bir görseň bir gün gelende diýýä, özümden hal-owhal soraşana kenizimden sorap dur diýýä. Bor eýle diýýär oňa. Mundan sor diýýä, menden soranok, men öňküden öte narap boldum diýýä. O pygambere bir zada bolupdyr. Küllen Medinede welwele-ha. Küllen gürrüň oklagly. Musulmanlardan-da mütäessifana üç adam şu kefe goşulypdyr. Görseň il arasynda-da şu bir töhmet ýaýradaýarlar-a. Tana baş etinen çizeki merdum neguýen çizha ojrede. Ojrede şo zat ýok ýerden ne kep döretýärler-a. Bu bir zat bolupdyr diýdi seni. Bir musulman bir zady ýalňyşypdyr. O ýalňyşmaýanmam näme? Musulmanyň aýbyny gördüň basyrmaly-da sen. Şuny jaý edenden näme peýda bar? Bir musulman doganyň abraýyny almaklyk-da. Pygamberimiz hadysynda aýtýar-da, bir adam bir musulman adamyň abraýyny alsa, Allatagala şoň abraýyny alar, hatda şony öz öýünde ryswa eder diýipdir. Öýünde ryswa edipdir. Bir ýalňyşlyk bolupdyr. Emma üç däne musulman Zeýnep bente Jahş, bu Pygamberimiziň zenanasy, şuň aýal dogany Hamte bente Jahş, bu-da şu töhmede goşuldy diýýär musulmanlaryň arasyndan. Bu-da kepýer etmän durup diýýär. Mestah benne Esasa, bi Hezreti Ebu Bekr Siddik razyýallahu anhunyň ýegenlerinden bolýar. Bu-da şu gürrüňe. Hassan ibn Sabit, bu-da Pygamberimiziň öz şahyry, menbere çykyp, şyr aýtýan adam, Pygamberimiz wepat etmeden çürim. Şu üç nefer-de bu pitnä goşulyşyp, kep ýaýrap dur, ýaýrap dur. Hezreti Aýşa men hiç zatdan habarym ýok diýýär. Ohm diýýär, bir aýbaşym boldy diýýär. Ohm, Pygamberimiz diýýär, ejaza edeyim ýa Resulallah diýdim diýýär. Eger ejaza berseň, öýümize gitjek diýdim diýýär. Pygamberimiz gitjek bolsaň gidä diýdi diýýär. We men öňküden hem narap boldum diýýär. Awal gitjek diýemde, ýok bu gün gitme, ertir git. Ertir gitme, soňraky gün git diýip aýdar diýýär. Indi men gitjek diýdim, gidä diýip aýdýar. Eý, näme bolduka? Şondan bardym diýýär öýümize. Men öýümizde istirahat edip ýatyn, hiç zatdan habarym ýok ýöne diýýär. Hiç zatdan habarym ýok diýýär. Pygamber sallallahu bu tada, tamam Medinede welwele bolugly nauzubilla özüňe basda görde özüňe, özüňe. Özüňe basda gör, meniň zenanam hakynda, seniň zenanaň hakynda, şu aryň içinde, kötükde beýle, gelip nauzubilla biri bilen biri, o Allah, diliň diliňi alarsyň ýöne, diliňi alarsyň ýöne. Emma pygambere şol kafir munafyklar pygamberimize şu gadar ezýet beripdirler. Pygamberiň zenanyna şijire-şijire kepler ýaýypdyrlar. Pygamberimiz şondan näme etjegini bilenok. Tamam bir fitne döregli. Tamam fitne döregli. Her wagtda ýadyňyzda bolsun. Kafirler, munafyklar we her wagt her zamanda öz musulmançylygyň hakynda ulamalaň abraýyny aljak bolýandyrlar. Höwür habardar boluň şoňa. Käsler bar-da, o kep biz ulamalar baýda urgy bolmaly-da. Oňa gürrüň ýok, ha biz urgy bolmaklygymyza. O biz-de ynsan, biz pygamber-a däl. Şeýdämi? Biz-de ýalňyşýas-da. O ýalňyşan ýerini afw etmeseň bir-biriňi, batyr-batyra salmasaň, has-da ulamalaryňyzyň adabylarynyň hakynda beter habardar bolmaly. Bir-bir kep aýdanda alyp gaçamaly däl-de şeýle diýipdir. Goý sesiňi. Bolsa bolandyr, ýalan gürrüňdir diýip aýtmaly-da. O bir wagtda bir alymyň biri gelýärmiş-de, alymyň biri bir Bir topar jemaat bolup gelýärmiş soň, Tezkiretul Awliýada okydym. Otam bir depede, bir diwaryň üstünde belanysby bir lat jawanyň biri otyr, iki aýagyny gapdalyndan sallap, höý, şeýle gaýgysyz, alym-da aňyrdan gelýär, içinde ulakan alym bar, Palana-how diýip diýýär hany. Näme? Näme diýip diýýär. Salam ýok, waleýk ýok. Seň sakgalyň gawumy ýa meň itimiň gury gawumy diýip diýýär oňa. Şo ulamalyň içinde. Seň sakgalyň gawumy ýa itiň gury gawumy diýip diýýär. O alym-da çyndan alymyşdyk. Göze bally diýip diýýär. Eger men şu sakgal sermek bilen Alla diýip diýýän, eger men şu dünýeden imanly gitsem-ä, onda meň sakgalym seň itiň itiň gurugyndan gawy diýip. Ýok, men şu sakgal sermek bilen Hudaý beren pygamber diýip imanly çykybilmesem, onda seň itiň gurugy meň sakgalymdan gawy diýip. Lam jim boldy diýýär. Habardar bolmaly her gören. Pygamberiň hanybadasyna töhmet urulýar. Wagty ynsan özü şahsyýeti imany, ijtimaýy, her musulmanyň abraýy yslamyň abraýy-da. Her musulmanyň abraýy diniň abraýy. Maňa hatça gelýär, yslama hatça gelýär. Saňa hatça gelýär, yslama hatça gelýär-da. Ýöne biz ony esas edemzäkän. Umuman ulamalaryň hakynda esas edilýär. Her musulmanyň abraýy yslamyň abraýy. Pygamber gelýär, soramaly-da indi. Boreýlany çagyrdy diýýär, kenizini. Onda gel bärik diýdi şeýle. Hezreti Aýşa indi öýde ýokka. Sen şu Aýşaň hakynda hiý bir gümän etýän ýeriň barmy? Pygamber pygamber ýürekden habary ýoga. Innehu alimun bizati sudur. Ýürekden bir Allanyň habary bar. Başga pygamber-de Alla habar bermese ýürekden habarly adam ýok. Hiý bir bilýän zadyň barmy, gören zadyň barmy? Onda ýa Resulallah diýdi. Ola ýemlik galjak gyz oglan diýdi. Öýde hamyr etýäs. Şo hamyryň başynda ýatyp galýar. Onda geçi gelip hamyryny iýýär oň. Bu zatda men näme iş bar oň diýdi. Ohm otada Osama, Hezreti Pygamberimiziň ogul ogullygy, ony çagyrdy diýýär. O sen näme diýýäň diýip diýýär. Onda ýa Resulallah diýip diýýär. Hezreti Aýşany sen özüň intihap etdiňmi ýa Allah intihap etdi? Allah intihap etdi. Allah intihap eden bolsa, Allah şuňa ejaza berenok, seň üstüňe siňek gonsun diýip diýýär. Allah Pygamberimiziň üstüne siňek gonyp bilmemişdik. Sen Allah şuny ejaza berenok, seň üstüňe siňek gonsun, Allah şeýle bir zenany saňa nesip etjekmi ýa Resulallah diýip diýýär. O tarapdan ýene bir sahaba ol gatanak aýtdy, Ýa Resulallah diýdi, Näme sen narap bolupdyň, heleý-ä kän diýdi diýýär. Ýa sen öňküden sen ýüregiň jyýýar. Jyda bilen apýaň sen. Metjide geldi diýýär. Tamam adamlar doly mesjitde. Tamam adamlar doly. Pygamberimiz menberden hiç bir adam şeýle bir ryswa etmäpdir adamlar şeýle bir. Adamyň adyny tutup, ýene bir zat edip, umumy pygamber nesihat bilen geçiripdir ömrüni. Şundan gelip ýaňsa menbere tamam sahabalar üýşügli. Onda adamlar ýa eýýuhan-nas diýýär. Siziň araňyzdan biri bar, şu Abdullah ibn Ubeý ibn Selul aýtýar. Siziň araňyzdan biri bar, maňa heý gören şu hanabadaň hakynda gaty ezýet bergili diýýär. Beter gatyr ezýet bergili. Sad ibn Ubada, otadan Sad ibn Muaz, her gaýsy Hazreç, Ows diýen taýpaň başlyklary biri galdy Sad ibn Ubada. Ýa Resulallah, eger bizden bolsa, bize adyny aýt, biz özümiz kellesini keseris. Otadan Sad ibn otadan Sad ibn Muaz turdy diýýär. Otur mynafyk diýdi diýýär oňa. Seni kesjek boldy diýdi ýöne diýdi öz ýanyňdan özüň gürrüň etdiň. Otadan biri bir zat diýdi, butadan bir zat diýdi. Şu pygamberiň metjidinde gylyç çykaryp şak, şak, şak küllen gylyç dopulha dopuljak boldy. Pygamber menberiň üstünde diýdi, oturyň, oturyň, oturyň diýdi. Zordan oturtdy diýdi. Oturyň diýdi. Oturdy diýýär, jeň, jeň turjak bolupdy. Dil, şu dil bolýar dili. Dil bela şu. Diş gala diýýäni. Şundan halan kepiň aýtjak bolsaň, halan ýerinde halan diýjek bolsaň, höwri ot tur diýýär, şu ot tur diýýär, külle mantygany ot tur diýýär şi. Osam şondan pyýamsam, geldi diýýär Aýşaň ýanyna. Bu tatyna jogap ýok. Hezreti Aýşa diýýär, onda şondan bir gije öňçe, bir gije öňçe. Hezreti Aýşa ýaňky Mestah bin Esasaň nenesi bilen men aýak ýola çykdym diýýär osam. Aýak ýola çykdym diýýär, o hem ýaňkyň çadyry aýagyň aşagyna girip emedekläp gitdi diýýär. Onuň üçin ölüm bolsun Mestaha bir zat diýip betdoga etmän durdy diýýär. Bu-da jeňgi Bedirde şerek eden adamlaryň biri, Mestah diýýärleri. Pygamberimiz elam edipdir, I'melu ma şi'tum kad gafarallahu lekum. Eý ähli Bedrile, 313 nefer, 1000 nefer kafiriň öňünde durup piruz etdi Allah Taala. Näme etjek bolsaň ediberiň, Allah sizi bagyşlady diýdi olara. Şunça bir makam beripdir Allah Taala olara. Ýaňky Mestahyň nenesi Messehe betdoga etmän durdy. Hezreti Aýşa diýdim ýow, sen näme sen oňa betdoga etýäň? O Bedri ahym o diýdim diýä. Waý gyzym diýdi diýä. O sen bileň aga sen näme bolan diýdi. Näme boldy? O şeýle boldy, şeýle boldy, saňa şeý diýerler. O-da şoňa goşular, o goşular. Pygamberden habar barmy? Pygamberden habar bar. Gygyryp gaýtdym diýä. Bir rowaýatda gelýär, aýak ýola barýardym diýýär, aýak ýol oturman gaýdypdyr. Aýak oturmak, aýak oturmak ýa-da ýadyna çykaýypdyr. Bir rowaýatda gelýär, aýak ýola oturyp çygyryp gelýärkä, çygyryp öwrülip gaýtdym, şundan geldim diýýär, nänem gujaklady, näne? Şeýle bir gürrüň bar, şeýlemi? Keplänak diýýär, näme jogap berenak. Siddik razyýallahu anhu göňde Kuran okyp otyrdy diýýär. Etek geldi diýýär, näme bolupdyr, näme boldy? Onda ýa Siddik habar bolupdyr diýdi. Şondan diýýär, ýykyldym diýýär tagtyň üstüne. Aglap otyryn, aglap otyryn. Gözden ýaş gaýdyp dur, gaýdyp dur. Şondan diýip, ýaňsa indi gidýänkiň öýüne garşy. O tarapdan ensary zenanlaryň biri gelipdir, ýaňsa ýaňky Hazreti Aýşaň öýüne. O-da şo meň aglaýşymy görüp, o-da aglap otyr, aglap otyr diýýär. Pygamberim geldi diýýär. Oturdy diýýär şondan. Onda ýa Aýşa diýdi diýýär. Allahu ekber. Adamzat hatda diýdi diýýär. Ýalňyşmaýan ýok diýdi. Ýa Aýşa diýdi, bir ýalňyşan bolsaň Hudaý saklasyn. Bir bolmaly iş bolanda bolada. Allah mähribandyr diýdi. Toba et diýdi. Ýo, ýokamda zat bolmadyk-da bolsa, Allah seni beraatyň özi elam eder diýdi. Men şondan diýýär, näme diýjegimi bilmeýän. Men men näme diýeýin diýdim diýýär. Men eger etmedim diýsem-ä, siziň ýüregiňize bir zat düşügli, siz meň kepime ynanjakkä. We men haýygatda men eden zadym-da dä. Meniň işim şol şol Ýusubyň dädesi Ýakup diýjek boldum diýýär-dä. Ýakup aleyhissalam dädesi ýadyna düşmedi diýýär. Şo Ýusubyň atasy ýalak meniň işim fesabrun jemil, gowulyk bilen sabyr etmeli. Wallahul musta'anu ala ma tasifun. Men Allahdan kömek almasam, başga hiç bir häk etjek zadym ýok diýip diýýär. Şondan diýýär, ýykyldym diýýär bir gapdala, tagtymyň üstünde. Ýaş gaýdyp durdy diýýär, ýaş döküldi diýýär, durdy diýýär. Hiç ýaş da gaýdanak. Pygamber sallam her wagtda wahiý injek bolanda, wahiý injek bolanda, wahiý injek bolanda bir halat gelermiş Pygamber sallam. Derläp, zat edip, başagaý bolarmyş Pygamber sallam. Şondan Pygamber sallam wahiý inmän durdy diýýär. Halat üýtgedi. Syddyk gözläp dur, enesi-de gözläp dur, Hezreti Aýşe-de otaýaty, Hezreti Aýşe ýüreginden habary bar. Näme inerka, jan Hudaý, näme bolarka, näme bolarka? Şondan diýýär, Pygamber halaty açyldy diýýär. O hem ýa Aýşe diýdi diýýär, buşluk bolsun saňa diýdi diýýär ki, Allah, Innellezine ja'u bil ifki usbetun minkum, la tahsabuhu şerran lekum, bel huwe haýrun lekum, likulli imri'in minhum mektesebe minel ism. Aýat indi diýýär, palança aýat indi. Hezreti Aýşaň pakyzynyň hakynda diýýär. Enem aýtdy diýýär, enem, ene diýdi, enem diýdi, tur Resulullahdan teşekkür et diýdim diýýär. Teşekkür et diýip aýtdy diýýär. Men Resulullahdan teşekkür etmeýän diýdim. Hezreti Aýşa aýtýar, men Resulullahdan teşekkür etmeýän, men Allahdan teşekkür etjek diýdim diýýär. Ki Resulullah da meniň sada derdime derman bolubilmez diýýär. Pygamber musulman dogan şeýle kynlyk çekilipdir. At, abraýdan düşülipdir şu dinden çürim. Bu günki gün şu din biziň ýaşaýşymyza geljek bolsa hem zähmet gerek. Pygamber iki däne, iki däne gyzyny Utbe, Uteýbe, Ebu Lehebiň oglanlary, Ebu Lehebiň oglanlary, iki gyzyny pygamberimiziň Zeýnep, Ummu Kulsum galyban, ýa Rukaýýa, ikisini nika etýärler, heniz ýekja bolmapdyrlar heniz diýýär. Nika gyýlypdyr, ýöne heniz ýekja bolmapdyr, zefaf bolmapdyr diýýär. Şondan diýýär, Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb aýat indi-da. Ebu Leheb heläk boldy, heläk boldy, jähennemi bolanlygynyň hakynda aýat indi diýýär. Geldi diýýär Ebu Lehebiň özi, zenanasy, oglanlaryny tehdit etmän durdy we-de, Eger şu Muhammediň gyzyny talak bermeseňiz, eger şuny talak bermeseňiz, emen süýdüm haramdyr, falandyr, falandyr, gaýymlap, gaýymlap, bir ogla şu zadan talak men talak berdim diýdi diýýär. Olar tamam etdi diýýär. O bu ýerde galyban Utbe, Pygamber Mekgede otyr, Mekgäniň kenarjygynda otyr. Tamam kafirler, zatlar, başlyklar beýle şeýle tamam şaşyp otyrlar. Pygamber gözläp otyrlar. Utbe gelip Pygamber ýakasyndan tutup tirkeläp, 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 Seniň gyzyň talak, talak, talak diýip diýýär. Şo jemde yrtywat görüp diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem jeňgi Taifde, Taifde 6 kilometr kowalap, daş bilen urup, ökjesini gyzylgan, şolara betdoga etmedi. Emma şu gyzynyň sedemesi şejire şuňa bir agram salypdyr. Şejire şu bir naraşy il arasynda yrtywaçylyk-da il arasynda. Şo tada Allahümme sellit aleyhi kelben min kelabik. Ýa-da şu itleňde bir it şuňa musallat et diýip betdoga edip goýberdi diýýär. Soňram bir sefere gidende bir ýolbars gelip kellesini jontup gördi biwyždanyň diýip. Bu musulman dogan şüjek gylyk çekilipdir. O şu wagt hem dine zähmet gerek. Diniň hemme şobeleri gerekdä. Emma asyl musulmançylygymyzda şu wagt muşkil nirde musulman dogan? Muşkil musulmançylykda musulman imanda. Şu wagt ine meňe sizde biler geçdi bilýäňmi? Sizde biler geçdi. Alagöl türkmen ili ady musulman. Alagöl, Alagölde ala bolup ýatyr türkmen. How, çelem-çäş, baraňda ýüregiň agyrýar. How, bir çelem-çäş. Her kim bir çetde. Bir çetde arak içip otyr, bir çetde gumar, bir çetde aýdym-saz, bir çetde dutar, o bir çetde bilmeýän gumar, o bir çetde bir oýun çykaryp, gatym-garym. Baryp sorasaň, ady Ebu Bekirdir, bilansbet Omardyr, Osmandyr, Alidir, Abdul Azimdir, Abdul Kerimdir. Osam, osam bir dört-bäş sanak, sen özüň bir dört-bäş sany jawan oglan, şularyň içine girse bilýäňmi, şu jemagatyň içine, çelem-çäş bolup ýatyr. Oýun çykaryp durlaryň ýanyna barsaň, Wal seň adyň näme, Patma, seň adyň Aýşa, seň adyň Zöhre, seň adyň Merýem, seň adyň Abede, seň adyň Zähra, o sen özüň musulman-a, seň adyň näme, Ebu Bekir, bilen çykaryp durlar-ha, o beýtmäň damyny, baba, biz musulman ahy, beýt, bu dogry däl ahym bi, bu haram ahym. Kim bilýär? Kim bilýär? Arak içip oturan sorasaň bilen ansbet. Oň ady tamam islami. Baba, bu dogry däl ahym bi. Haram edipdir Allah şuny bize. Kim bilýär ony? Warak pasol oýnap oturarlar, gumar oýnap oturarlar. Bulara barsaň, bular da inänak. Emma şu oturan gül ýaljak oglan bir gurada set motora minse, Eline-de bir dänýäň şeýpury, bantlaň biri, hä, beleňgulaň biri. Şol Alagölüň çetinden girse, adamla, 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 ýygan nije gelýär diýse bilýäňmi habar? Ýygan nije gelýär. Gözi şu jemgyýet näme etýär şu zada? Agym döldüm, bilýäňmi? Oýun çykaryp duran daňk derrew gap bolýar. Eline tüfeňek kesýär, hotba-hot göberýär. Arak içip mes bolup dur, götüni yza süýşüp, süýşüp, süýşüp gitýär. Tamam, hemme zat durýar. Näme etdirýär şu musulman dogan bilýäňmi? Ynam etdirýär şuny. Ynam, ynam, iman etdirýär şuny. Allaha ynam zeýif bolguly. Jennete, jähenneme ynam biziň aramyzda dogry galaksyz. Oňam şu hereket ikisi jamaat tebligi diýip arada bar. Şu jamaat tebligi şu Henefi mezhebiň pugta-pugta ulamalarynyň guzan tertibi şi. Näme diýip şuny gurupdyrlar bilýäňmi? Näme diýip şuny gurupdyrlar? Şu ýoham şuň aňyrsy Molana Ilýas-da. Şo bende 20 ýaşynda muderris bolup medresede ders bermän durupdyr. Soram pirçiligini alypdyr. Murit terbiýesi bermän durupdyr. Soram dädesi aýrylýar. Bir ýerde ýüzden eýräk mekdep, baý adam, tamam harjy-herajatyny getirip özi berermişdik. Osam şu 101 zat mekdebiň içinde bir gün birini getirdi diýe, Molana hemmesini imtihan aldyk, şu şagirde berdi diýe. Gözledi diýe. Hiç bir heýkel külen islamy däl. Labas külen islamy däl. Surat islamy däl. Iki elini ýüzüni tutup aglady diýýär. Jan Hudaý, meň netijem şum diýdi. Näme etmeli men diýdi. Näce bolmaly? Näme şol ýol almaly? Pikir eda, eda, eda. Musulmançylykda muşkil nirde diýipdirler. Näme muşkil bar? Ahyr şu netijä ýetdi şo Hudaýyň bendesi. Musulmançylykda muşkil iman diýipdir şolar. Iman zeýif bolgy musulman dogan. Ýogsam diniň hemme şobeleri gerek-a. Ine alhamdulillah Nadir jan-da bula mekdep ýördüp dur-a. Ullakan döwlet daşy. Hüjre öz jaýynda gerek. Sopçylyk şerigaty öz jaýynda gerek. Şu metjidiň-de azançysy, ymamy, şu-da öz jaýynda bir ulakan bir iş-dä. Diniň hemme şobeleri gerek. Emma muşkil nirde musulmanyň imanyna. Metjide kim gelýär? Hä? Molla kim barýar molla? Külli Türkmenistanyň mollalaryny üýşürseň bar-a, nim derse molla ýok, nim derse. Onda ýüzden 98 ahun bolýar. Ýüzi bir iki sanaga ymam bir zat boýun alýar. Hä, şeýle-dämi? Ondan soňra galany, ýok, galany dine zähmet gaçy çekilen. O zata başga işlere meşgul bolýar. Şu form bir ýagdaý bar musulmanda. Om ulamala şu tertibi gurupdyrlar, ki şu diniň hemme şobeleri dirilsin, iman düzelsin. Imana zähmet çekeýli. Iman gelenden soňra galan zatlaryň hemmesi hal. Jemaat tebligde yhtilafy gürrüň ýok. Şu wagt şahsy men ýa başga sen şo küli Türkmenistanda görýäň sen yhtylaf bar-da şo şeýdem. Bolmalyda-da yhtylaf. Yhtylaf bar Türkmensährada. Ýöne jemaat tebligiň bonýadynda jemaat teblig yhtylaf bilen işi ýok muň hiç zat. Şunda fakat imanyýatdan gürrüň bolýar. Her kimi gitde öz obaň ahuny bilen gürrüňdeş bol, hüjrä baryň, hüjrä wesil boluň, ulamalardan soralyň. Ýöne musulman dogan şu uly il Türkmensährada haky tapjak bolsaň bir ýol bar. Pygamberimiz bir aýdypdyr-da. Ýehudiler 71 bölek boldy diýýär. Mesihiler 72 bölek boldy diýýär. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Sahabalar gaýgy aldy. Kulluhum finnar illa milletun wahida. Pygamber sallallahu hemmesi cehennemi. Meger birçe jemaat. Ýa Resulallah haýsy jemaat? Biz Türkmenistanyň 4-5 jemaatynyň içinde orta galygly. Ol ony ýamanlaýar, ol oňa bir zat diýýär. Bu muny kakýar, ol ony depýär. O muny gapýar. Näme etjegiň bileňok, näme etmeli? 73 bölegiň içinden Haky näparyny tapmaly. Pygamberimiz alamat aýdypdyr, Ellezine hum ma ana aleýhi we ashabi Ol bir jamaatçy 73-iň içinden hak, ki men bilen ýaranymyň yzyna düşse diýip diýýär. Pygamberiň yzyna, sahabaň yzyna. Biz näme diýeli soň? Biz-ä pygamberimizi görmäpdiris. Sahabany-da görmäpdiris. Biz näparynyň yzyna düşmeli? Hä musulman dogan-da, men kelläme gaçan gürrüňi aýdaýyn. Şu dört mezhep bar, ähli sünnet wal jemaat. Hanefi, Maliki, Şafei, Hembeli şu dört mezhep başlykda her gaýsy bir ýeriň adamsy we her wagtda her gaýsy bir makteýi zamanyda fakat Ymam Azam Ymam Malik bir wagtrakda bolupdyr. O Medinede bu Kufede ýöne her gaýsy bir ýerräkde şular Pygamber sallam gören ýalak we sahabany gören ýalak şular mezhep düzüpdirler musulman dogmaga. Şol Pygamberimiziň aýdany bar, men bilen ýaranymyň yzyna düşen diýip aýtýar. Şoň ýoly ähli sünnet wel jemaat musulman dogan. O ýene bir muşkil tapylýar. O hemme kişi ähli sünnet diýip dur ki. Hemmejegimiz Hanefi diýip dur. Hanefi diýip duranyň özüň şonakda bi. Muny näme etmeli hä musulman dogan etmeli işi. Yhtilafy gürrüňlerden garaşlar el çekmeli. Yhtilaf ahy mollaň arasynda ýöne haýsy dogry bilesiň gelýärmi? Ýekeje ýoly bar. Hanefi mezhep näme diýipdir? Dogrumy? Egrimi? Düýn-öňňin mollalaryň biri aýtýar-da, Eşhedü en la ilahe illallah. Galdyrmalymy, galdyrmaly dälmi? Gürrüň ýok, Hanefi mezhepde Şerhül Wakaýa, Hanefi mezhepde okylýan kitap, ştada okylýar özi. Okylýar-da. Safeý sedi şesino, sedi heftat. Ha, dogry, kitabyň orta arasynda-da bar, haşiýesinde-de bar, Hanefi mezhepde bar-da. O Keýdani-de dogry däl diýipdir. Keýdani-de dogry däl diýipdir. Keýdani ähli hadisiňki ýalak dogry däl diýipdir. Ähli hadyslar biz gördük-de, eşarelerinde şeýtdi. Şeýle, şeýle. Şeýdip durar ýene. O dogry däl diýipdir. Ola şoňa görä dogry däl diýipdir. Ähli hadisiňki ýaly. Ymam Azamyňka görä bolsa, oňa oň irady ýok diýipdir. O şo kitap bar-da, Muatta Ymam Muhammed. Ymam Muhammed rahmetullah bir kitaby bar, Ymam Azamyň şägirdi. Biz başdan okyp çykdyk şony. Şonda sap sada aýtýar, şu Ymam Azamyň agydasy diýýär. Reddül Muhtarda şu ýazygly. Men Hudaý lekerde yhtilafy gürrüň agzap, siziň zehniňizi moşabeş etmek niýetim ýok-a. Ýöne küllenç ara kep düşýär-de, men şuny aýtjak bolýan-da. Kep gürrüň düşýär-de, şuň dogrusyny biljek bolsaň musulman dogan, Hanefi mezhep. Näme diýipdir? Tagsyr bar hiç zat şeýdämi? Tagsyr bar Hanefi mezhebe paýbent adam. Tagsyr şuny Hanefi mezhepde maňa ýazypdyr. Dogrumy? Falan zat dogrumy? Edahy gürrüňde dogan, şu dogrumy? Göze sürme. Şu göze şu ýokmy? Musulman dogan şu wehhabiýet bir töhmet biziň aramyzda şeý. Bir bomba atom şi, Klaşnikow teýýar, içinde gülle salyp goýupdyrlar. Her kimden hoşy gelmese, dolaýarlar birini gögerýär. Palany wehhabi bolupdyr. Baba, el çek şu gürrüňden. Wehhabiýetiň gürrüňi däl şi. Her bir gürrüň bolsa, Hanefi mezhepde ba, göze sürme. Hanefi mezhepde ýok musulman dogan, ýok-da. Indi häli şu başda jemaat tebligiň öz bonýadynyň özi, hoş şu 40, näme üçin gurupdyrlar bilýäňmi? Şu 40 farz bar-a, eý berader şyrygda, 40 farzaýyny ýat bil. Her kişi ony ýat bilse, ahyryn abat bil. Ýedi iman. Iman öwrenmeden şim gurlan zat şi. Bäşi yslam. Yslam näme diýýär? 12 farzy namaz. Namazyň on iki däne farz bar. Üç gusulda hem taharet hem teýemmüm dört dil. Ikisidir emr märuf nehi münker işleri. Şu 40 farzy öwrenmeden şi musulman dogan dürüzlen zat şi. Iman, iman öwrenmeden şi dürüzlen zat şi. Külli musulman danyşgaha seýýar Resulullah şi. Munda kemçilik ýok dädir. Beter-de men ýalak adamsynda kemçilik bar. Adamda kemçilik bar-da, tertipde bir gürrüň ýok. Tertip Hanefi mezhebi görä musulman dogan. Otam şo taýdan sizden-de tagaza, ertir-de jemaat gitýär, öz jemaatymyz gitýär, özüm inşallah siziň hyzmatyňyzda. Şu üç günüň içinde 40 farzy biz döwür etýäs. Men şu ftkubini alyp goýdum. 50 däne, 40 däne, 40 däne aldym ondan. Namazy sapagyny dogurlaýas we sufraň başynda do-be-do namazy düşünip okymaklygy biz temrin edýäs. Namaz okaýas-a bilýäň. Allah bilen gepleşip durňa. Näme diýýäň sen Allah? Alhamdulillah ämin diýýäňdä. Ämin diýdiň näme? Kabul et ýa Allah. Allah näme kabul etmeli? Şu öz aýdyp duran kibiňi düşündir musulman dogan. O sogaby ýokmy? Okym oň gürrüňde ha. Gürrüň şuň üçin sen namaz okyp durň Allah bilen gepleşip dursuň. Şu näme diýeniňi düşünmeli. Ondan soňra-da kän dinden muzakere bolýar. Giden ogullar bar araňyzda. Yhtilafy gürrüň beýle ýok. Be hiç ýönman ýok. Her kim her näme sora yhlafi günüň abdulta jogap berilmeýär. Bärde-de aýdylýan kemini musulman dogan şi Henefi mezhepdä biz. Henefi mezhebe görä bolaýly, inşallah taala şunuň berekedine dünýämizem abat bolar, ahyretimiz abat bolar. Biz serdergumiden-de çykarys. Kimiňki dogryka başagaý her kim bir zat diýip durýar musulman dogan mezhebimiz bar arada. Mezhepde mufta bihi kowul näme? Şoňa görä bolsak inşallah dünýä ahyretimiz abat bolar. Allah taala hemjemizi kabul etsin bagyşlaň. Käräk wagtyňyzy aldym. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allahumma salli ve sellim barik ala Muhammed. Ya mucibed da'vat, ya semi'al alim, ya Allahu allazi la ilaha illa ente er-Rahmanur Rahim. Entel melikul kuddus, selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbirul halikul bari. El-Bari'ul Musawwirul Gaffarul Kahharul Wahhabur Rezzakul Fettahul Alim. Entel Kabidul Basitul Hafizur Rafi'ul Muizzul Mudillus Semi'ul Basir. Entel Hakemul Adlul Latiful Habirul Halimul Azimul Gafurul Şekur. Entel Aliyyul Kebirul Hafizul Mukitul Hasibul Celilul Kerimul Rakib. Entel Mucibul Vasiul Hakimul Vedudul Mecidul Ba'itul Şehidul Hak. Entel Vekilul Kaviyyul Metinul Veliyyul Hamidul Muhsi. Entel Mubdi'ul Mu'idul Muhyiyul Mumitul Hayyul Kayyum. Entel Vacidul Macidul Vahidul Ahadus Samadul Kadir. El Muqtedirul Mukaddimul Muakhirul Evvelul Ahirul Zahirul Batin. Entel Valil Mutealil Berrut Tevvabul Muntakimul Afuvur Rauf. Ya, ya Malikel Mulk, ya Zel Celali vel İkram. Entel Muqsitul Ganiyul Mugniyul Mani'ud Darun Nafi'un Nur. Entel Entes Sabur, Enter Reşidul Rahimul Gafurul Kerim, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme salli ve sellim barik ala Muhammedin. Allahym ya Allah azajyk aýdylan gürrüňleri fazly keremine kabul et. Ya Allah öz muhabbetiňi, Resulyň muhabbetini, Ya Allah din diýanyň muhabbetini ýüreklerimize jaýlaşdyrawer. Ya Erhamer Rahimin, Ya Mujibet Dawat, imanlarymyzy ya Allah gawilendirewer. Ya Allah imanlarymyzy täzeläwer Ya Rabbym. Ya Erhamer Rahimin, öz dergahyňa iman bilen barmaga towfyk berewer. Özümiz ogluň şomuz ya Allah, öz diniňe, diýanyňa görä ýaşap Allah dünýä ahyretimizi ya Allah özüň. Ya Allah bereket bereweri, asan edeweri, yslah edeweri. Ýa Allah uly il Türkmenistana Ýa Allah özüň agzybirlik bereweri. Ýa Allah Ymam Azamyň yzyna düşmekligine. Ýa Allah şonuň çyn şägirdiniň yzyna düşmegine Ýa Allah towfyk bereweri. Ýa Allah biziň ulamalaryň aňyna Ýa Allah Erhamer Rahimin agzybirlik getireweri Ýa Allah jawallary Ýa Allah Allah Erhamer Rahimin Ýa Allah özüň hemme jemini Ýa Allah halys Ýa Allah pak öz Habibiň sünnetine Ýa Allah muwafyk Ýa Allah ýaşamagyna towfyk bereweri Ýa Allah nufawwidu umurena ileyk umuri dunýa wal ahire fatiras semawati wal ard ente weliyuna fid dunýa wal ahire Tawaffena muslimin we rahmet. Amin amin. Rahmet. Allah kabul etsin.